Tağdir, rehmet köp türlü bolýar. Ýönenem üçin adamlar ala bölü ýagyşy rehmet diýip atandyrýarlar. Rehmet ýagdy diýýärler. Näme üçin şeý diýýärler-ka? Aýdysyň ýaly rehmet durmuşyň hemme ýerine bar. Eneliň süýdemdirmesem rehmetiň nişany. Özümlüklerdir, zanarlyň ýymy tökmünde adama iýerilmegem rehmetiň nişany. Ýagyşy aýratylanýan zat näme bilýärmi? Aýdyň Tağdir. Direliş. Allah'ın aytadan diriltmegi mada su bilen başlapdyr. Elbette Allah'ın islemegi bilen şeýle. Durmuşyň dowam etmegi üçin su berek. Adamlary şükür etmäge iterýän zatlaryň birim, iň möhimi ýagyşdyr. Nire, näçerek, hemde haçan ýagjakdy bolsa biziň üçin näwelidir. Tağdir. Ýöne häzirki döwürde adamlar bu zatlary öňünden anyklap bilýärler. Diňe belli wagt geçenden soň anyklap bolýar. Ýöne umumy meýilnamadaky aýlanşygyň nähil boljakdygyny adam ogly bilip bilmeýär. Kämil adamlar bütün durky bilen bereketden doly, şüküre ýol açýan ýagşa rehmet diýipdirler. Ýagyş hemmemiz üçin bir rehmetmi? Adamlar sebäpleri ütkötmeseler rehmetdir. Ağaçlary kesip ýok etseler, meydanlarda gerekli çäreleri geçirmeseler, öz ýalňyşlyklarynyň netijesi bolan joşgulara duçar bolarlar. Şoň ýaly ýagdaýlarda adamlar öz nebislerini unakarlemeli. Rehmeti isleýärlere hem de şükür edýänlere tarabak ýalar. Diýerliginden nişan galdyrylmady. Jansız ýerlere näme üçin aksyn? Adamlar üçin şeýlemi? Awa. Käwat unutmak rehmetdir. Käte bolsa ýatlamak. Ýene bir işiň başyny tutmaly bolýar diýen. Onu näme üçin dursun? Näme üçin rehmet şemana ganat kakan o? Hananna, basmrak bol. Haýry işi uzaklaşdyrmaly. Waq men akyllyja gyýdym. Menin ballim ýatyp. Owadan jagydym. Sicu kabatypdy. Ene. Hani görüňler gyýdym? Kaka, men haska uğrayan miyata kunçani. Ikiňi de meý görýär gyýdym. Ene atalan hemmete çağalaryna meý görýärler. Ahmet, Kunça bir zada bolýar. Han görýänni? Ahmet, seyretme o. Lukman gerek. Sevil, til kömege jaňat, til bol. Mikroplar beýne aralaşyp, käbir hemişelik keselleri sebäp bolmagy mümkin. Nähili hemişelik kesel Lukman ağa? Dörli hilim aýyplyklar, kerlik ýa-da üýtgeşik hereketler bolup biler. Gyýdymyda näme olarka?
Gıynansam konça ker bolup kalar. Hareketlerim sağ adamın kıyalı olmaz. Kulağı işitmeyen üçün ol gepläwem bilmez. Manik diýwatdan riýen ruhu keseli bolar. Gaharjan köpçüligiň içinde özüne orun tapyp bilmeýän adam bolup, asla adat çağa ýaly bolman biler. Ýöne siziňe bolan sevgiňizi ýitirmeň, hemem sabr edin. Hemişe sabr edin. Hiç açan sabryňyzy ýitirmeň. Kunço, bollet kıydım beytme bestir. Sevil, degme. Edip bilecek adımız yok. Bir yerini ağırdır öydük korkuyan. Eci, mine bidar bollum. Dertlime tayyarılıp yetişemok. Yadadım inni yadadım. Hande, jigin hakkında ervetlatlar aytma, bolýarmy? Nemçin kogdatlar aydayne. Barbar eşten oğa yadadım inni yadadım. Hande, özüňe gel, näme diýäň sen? Bestirni. Bu dälhanada ýaşamokdan yadadım bestir. Sevil. Onu hastahana yerleştireli. Yok Ahmet, bu netinden ilsek, asla gozgomadı. Yok, o bolmaz. Men näme onu gowurmaýan röýdýär. Onu da nähili. Ýöne inni gyýdymy bu ýagdaýda görmäge çydap bilemok. Lukman'ın aydanları yadında mı? Sabır edin deyipdi. Sabır edeli. Onu gowursam hem akitmezek bolmaz. Ertir gow hastahanalar biri bilen gürleşýär. Sen arkaýyn. Ahmet, men bir moluma hat ýazdım. Jogabyna garaşyp berdim. Haýş etýän ýene bir hawys garaşaýarlar. Bize moğolum dälle gudrot gerek Sevil. Hiç kim gyýdymyza hiç da öwredip bilmedi. Hiç kim. Gonça koy. Ahmet onu gıyırmasana. Gideceğini yüreksiz ödeyen, şoňçyn edýändir. Edip bilecek adamız yok Sevil. Indi adam ýaly arkaýyn ýaşadym meli. Gaty ýadadım, hemmem de ýadadyk. Gonça hastahanada bolmaly. Yok, onun üzerine netice çıkmaz. Gonçany bejerip bolmayan yerlere akitmelilerle bar olan mümkinçilikleri Gonçanyň behbidini täzeden gözden geçirmeli. Başlaň. Siz kim? Men Salih Demir, pedagog. Maýyp çağalar taglaryny diketmek boýunça hünärmen. He, Salih ağa. Siz mi? Men size hat yazdım. Ahmet, Salih ağany men çağırdım. Sana gurrun beripdimi? Salih ağa, sen Hıdırata ýaly tüýs wagtyna ýetişdiňim, ýoksa tas Gonçany hastahana akitýärdik. Yok, akitmersiňiz. Salam. Men adım Salih. Salih. Yok, beýtmelläl. Bir sana ilizatsa senim elimi tutmaly. Yok, oňa läl. Ine şeýdi belleşmeli. Salih ağa, sen näme etmekçi bolýaň? Näme üçin gyýdyma gaty daraýaň? Men gaty daramok. Onu sagada adam hökmünde görýän. Ha sogursa sen etmedik zadyň diýen. Onu adam hasaplayan düşündüňizmi? Öýüňe de gowy eken. Demek maňa arkaýyn işlemä mümkinçilik boljak.
Ol özüne kimdir nöýdýär? Diýälimi, näme? Dur Ahmet, dur bitmesene. Näme üçin duroýun? O näjür adam? Dur Ahmet, haýyş edýän. Göre. Biz umytdan düşen wagtymyz ortadymyza ýetişdi. Belki dogurdan peýda etseger. Haýyş edýän, oňa mümkinçilik berýärle. Oňa hemem gyýdymyza haýyş edýän. Siz ötäýdiň. O nähili ötägidin? Men Gunça bilen işim var. Siz onu daşary çykaýyň. Salih ağa, biz ne için daşaryk çykmaly düşünmedim. Habil hanım. Gunça şu wagta çenli görmedik zatlaryny öwrenmeli. Şoň şenim täze durmuşy aňtat uýgunlaşar ýaly ders geçýän wagtymyzda mümkin kadar sizden daşarakda bolmaly. Haýyş edýän. Han otagdan çykyň. Salih ağa, bu hereketlerinizi asla halamadım. Bunu bilip koyun. Diňe gyýdymyň hatirasyna bu zatlara gysywatlyk ruhsat berýän. Näme etmekçi bolsaňyz tezräk etjek bolun. Sen bärde galmaly. Sen bilen men bärde galmaly. Men mollum. Muallim. Sen okuwçy. Okuwçy. Sevil hanım, haýyş edýän. Gidiň derse başlap bilemok. Hani ýör? Oturani? Gunça, otur. Otur gidim, otur. Otur. Men adım Salih. Salih. Sen adyň Gunça. Gunça. Maňa seret. Maňa seret. Häzir saňa gürlemegi öwretjek. Düşündiňmi? Düşündiňmi? Ikimiz gürleşeriz. Ikimiz. Seret. Seret. Bulun haýsyny halaýan? Ay yok. Men aşa Salih diýen adama inanyp biljek gelsebi. Beýdi ýerden entek ýerek demki. Ýerdäl. O çağamyza gaty daraya. Ýöne men oň bir aýdan zatyn haladym. Ýadyňa düşýärmi? Gunçany adada adam hökmünde görýänipdi. O dogrydy. Biz hemişe Gunçany aýratyn adam ýaly gördük. Oň bizden tapawutlydygyny her hereketine glan etdik. Emma Salih gerek bolsa Gunçada temmi berip boljakdygyny aýdy. Çünkü Gunçany adaty çağa dip hasap edýär. Gynansagam Salih ağa ýalňyş ýasebil. Gunça beýlek çağalar ýalyl. Şoň üçin hiç açan biziň ýydyly ýaşaşymyz bolmady. Besirni. Besir. Ýadadym. Benim. Ýöne sonunda sen bilen durmuş gurulma pişman edemok. Sen bilen durmuş gurulum gowul aýtdyr. Meni gidip barýan Ahmet. Aýtgany maňa haçan hötür kerem etjek? Öýdäki bulamazarlykdan diýinen wagty. Bay bo, o zatlardan diýleriňe garaşdak teň bilen nahara hiçemidi bilmert Ahmetjan. Oho. Bu ne hile owadan zat eken? Kiminki? Senki. Sen üçin al. Sen biçak duýgur Ahmet. Ýöne gaharlanmasy ýok, bir zat aýdaýyn. Sen gaty ýa-da hemem keýpli görnýäňler. Näme üçin men gaharym gelmeli? Dogry aýdýam. Öýüň, çağalaň, bular seni gaty ýa-da dypdyr şeýledämi? Gaty adatdy. Ke wagt men kägelay. Bir ýerleri gezelen jetmäge giders. Uzak wagtlyk gezelenjegi däýeli ha? Meselen bir hepdelik. Teň üçin gowam bolar.
Maňa öýden aýrylmak kynrak bolaýmasa. Biraz öz aladaň emet. İş bilen baglanşyk diýersiň-de, ýalan söz gitme. Biraz gowunyň öterler. Şula bolmalymdyrmy? Şowadan da takynmaga kömek edýär. Meni gaty begendirdiň. Men diňle Ahmet. Entekden ýaş. Durmuşyňy özgertmek üçin wagtyňam ken. Inni öz aladaň emet, durmuşyňy özgert. Gyýdyň üçin eliňden gelen netdiň, ýöne bolmada. Gynansagam gunça inni sagalmaz. Mundan beýlek öz aladaň et. Gonça, onuň bolanok. Beýdibimellel, Gonça. Beýtme diýen. Nahary beýdibimellel. Eger beýdibiseň aç galarsyň. Salih ağa, gyýdymy özgünne goýun. Nahary beýdibimellel. Bunça hem işe de şeydi diýär. Mundan meýlek şeýdi biýmez. Bir ýalyma okuy baraň. Salih ağa, bu hili hareketlere öwrenşmedik. Öwrenşer. Şolar bileni. Bu çemçe, bu da çarşak. Şolar bileni. Biziň hemme şeýdi biýär. Tenim şeýdi bi. Salih ağa besser. Torta çaň maşyndan. Bar git. Monyňyz bolanok Salih ağa. Asla bolanok. Geri berin. Hoş geldiňiz, geliberin. Salih ağa. Mundan beýlek siziň bilen işleşip biljekler. Şu wagtda çeli eden hyzmatlaryň üçin sag bolsun aýdýan. Bu gece berde bolup bilersiňiz. Men ertiri işim bilen baglanşykly 10 günlük gezelenje gidýän. Siz hem ertiri ýerden gitseňiz gowy bolar. Ahmet ağa. Ted ýarňy şeýaňyz. Gürüňe dilýän men gyýdym. Bir zat bolanyna da o men öz işim. Yok. O beýle del. Tediň ýalňyşyňyzyň derdini Gonça çekmeli bor. Ýöne, oňa menem jogap berýär. Men pikirimçe munyňyz da ýalňyş. Dünýä ýeriniň çağaňyzyň jogapkärçiligi elbetde siziň boýnuňdadyr. Ýöne siz bir çağaň hotar ýokmunda bu dünýäň öňünde jogapkär bolýaňyz. Ahmet ağa, Gonça ören akylly çağa. Eger köpçüligiň içine goşulyp biläýse, jemgyýeti peýdala adam bolar. Daş töweruny da nusga bolar. Ony bu mümkinçilikden mahrum etme. Yok. Men anyk netije geldim. Bu aýdýanlaryňyz bolaýana da başga şertlerde bol. Ölen siziň bilen näme? Allah'ın rahmet kapıları juda köpdür. Täkelçe gayrat edýän adam üçin olar ýerli-ýerine açylar duruberer. Onda näme üçin adamlar şu aňta temem dogry ýol saýlamaýarka? Mätäçlik çekmän gazalyndan her bir nygmat infany kör eder. Şükür ýok edip nygmatyň bereketini gaçyrar. Mätäçlik näil bolmaly? Toprak susuzlukdan çat açar guli. Yağış damca yağmağa başlar. Şoň ýaly ýagdaýda ýekeji damca daýy bolarmy? Düşünýän. Anhan yürekden şükür edip bilmek üçin nygmat emem nygmat berýän deň derejede duýmaly. Şükür hem rahmeti ýatlatjakdygy üçin evlerine gowdatlar hatarlany berer. Beýle bolsa Ahmet ağa bu gowlugy duýdurmak üçin biz oňa sebäp bolmaly. Onna ýerine düşdi, işe başlady. Salih diýen adam gidendir. Gaýdyp ýerine geläýmesin. Jaňa sede gürleşme. Gaty giderse polisiýa jaňa da. Saňa näme bolýar? İşte. Men hastahana bilen gürleşdim. Gelemsoň Gunçany hastahana salar. Yok. Gyýdym men ýanymda bolar, hiç ýergem gitmez. Bu öýde men sözüm ýörýändir öýdüp ýördim.
Qıydım yanımda bolar Ahmet. Ondan ayrılıp bilecek. Beyli olsa menden ayrılışmağa tayar bol Sevil. Ece tidirap berikke. Ne bollu qıydım? Yeru berikke. Kulak as. Sen bana kömek et. Menim sana kömek ederim. Düşündün mü? Allah olsa ikiyimde de kömek eder. Sen hiç sade alat etme. Bolya mı? Alat etme. Aytani? Sen şunu kuvveriyen mi? Ya da bunu? Seret. Bu pişik. Bu it. Sen haytını kuvveriyen. Salih ağa siz verdin emişliyen. Sebil hanım o birinci kere soruma cevap verecek bolup durdu. Ha işe diyen. Häzirin ödüne çıkın. Ne için gitmediniz? Kärime hurmat koýanlygym üçin. Men Gunçaň başarjakdygyny ynanýan. Onu bu ýagdaýda taşlap gidip biljek O däl. ne hili? Maňa onun wagt beriň. Adamyňy dolanyp gelýänçä maňa wagt beriň. Ha işe diýen. Geredin, o men bunu guruluşydy gelýär. Ha işe diýen maňa wagt beriň. 10 gün, bary ýok 10 gün. Şunumy? Şunu goýarýanmy? Onça? Şunumy? Ey Allah'ım. Ey Allah can cevap ver başladı. Gunçam cevap ver başladı. Kıyacağım. Vakt canım. Onun ne hil çalt geçipdir. Awa, yeni de kelle ağır başlar. Etleten onu başlatmana bilirsin. O nädip? Ayrışmak kıyın zat mı näme? Şol ayalın bilen hükman soňuna çenli ýaşaşmaly diýen zat ýok-a. Gowy düşünüşmeýän bolsaňyz aýryşyň da diýiniň-de. Bular durmuşda bolýan zatlara. Ayalym bilen düşünüşmeýän me hakykat. Bu zatlar Gunça näme başlady. Ýöne şonu da masalam taşlamak men üçin afat däl. Men saňa taşla diýem oga.
Sebili menem gowuryan. Yöne eger sen oň bilen ýaşaşmajak bolsaň, aýryşda diýinna. Bar bolany şu. Bu gaty bir kıyın zat däle. Kıynaly dene. Elbetde. Bunçany hasahanayı versek Sevil üçinem gow bolar. Ýöne şonu da bilmedim da kıyın mesele. Bütün ömrüňi dynjaşdaky ýaly geçirip bilersiň Ahmet. Men borsam aşeýle mümkinçiligi sypdyrmadym. Onda da maşgalaňdan nägili halyňa. Mene garşy bolup durmadym. Salih ağa, köp sağ bolun. Allah sizden razı bolsun. Gyýdym, iň bolmanyna sizin kömegiňiz bilen köp zatlary öwrendik. Bir de men öwrenip biljekdigini göz ýetirdik. Bular möhüm zatlar. Gitmeňiz lanok. Men gitmeli Gunço. Ýöne kakan islete men yeni gelýär. Soň dersleri dowam eder. Hoş kal. Bu adamın berde nämişi var? Men size gidin diýmedim mi? Menim gidip barýardym Ahmet ağa. Ahmet, dinle. Gyýdymy Salih ağaň kömegi bilen köp zatlary öwrendik. Öwrenip biljekdigini göz ýetirdik. Gyýdyma gaty darajak bolsa öwreden zady gerek gälen. Ene ýene güller dirip duragada radyr. Gel gyýdym, içeri girelim. İçeri girelim. Gunça ýaşdan gorkýa. Gunça. Rehmet ýagýa. Bugün gyýdymyza gaty gowundum Ahmet. Menem. Salih barada gaty ýalňyşypdyr. Esli wagtdan soň ilkinji edek hakyky maşgala ýaly bolduk. Şeýle gerek Ahmet. Hawa, şeýle bol. Ýalňyşyň boyun alşyňa hayran galýan. Ýöne her bir ýalňyşymy düzedip biljegime anam ýok Sevil. Sen düzedip bolmady ýaly ol ýalňyşlyk etmersiň gerek Ahmet. Hawa. Etmem. Sen gowurýan Sevil. Sen gaty gowa ýaly hemde hakyky ene. Gezeleş nähil geçdi? Gow geçdi. Edir hemişek ýaly. Aytan hanım bile işleňi nähili? Oňat, Aytan hanım çaý çagyrmakçy bolýar. näme üçin? Näme? Gunçany görür. Salih ağa bilen tanışar. Näme de bolsa sen işleşiň de. Awwala. Elbetde. Men halit umytdan düşüpdim. Ýöne bugün gyýdymy kiňiň borçuňyzy görüp, ýene bir gedek şeýle maşgalamyň bardygyna şükretdim. Sen nähili? Menem şeýle. Toy tutan günümiz ýetip gelýär. İsimdäk ses maňa häzirde sowgat alanyny habar berýär.
Yüzün salıklı. Gördün mü öýüňe gidip bar keypin açyrpsyň. Ayten otur entek. Bolýa. Ine oturdum. Hawa dinleýän Ahmetjan. Ya maňa durmuş gurmagy teklip etjek bolýarmy, ha? Dün bir gen waka boldy. Dün Gunça bilen ilkinji gedek düşünşdik. Öğrenim ot. Bilýärmi? Puç bolan umydym täden gaýdyp geldi. Dün hakyky maşgala bolduk. Ýene bir gedek finak görmeli netije geldim. Sen gorkok Ahmet. Ayten diling eýe bol. Sen bilen hiç şeýle çylla gaýdat bolan nädir? Sen näme diýjek bolýan? Çynlakay diýip nämäni gözüňe tutýan hanaýt? Näme çaga? Gözü çagasyndan başga dady görmeýän aýal. Onsoň ýene de bir lälik goppanty çaga. Sen üçin şo zatlar çynlakay da, he? Aramyzda hiç zat bolmanmyşyň. Özüňe gel Ahmet, meni wagtyň hoş geçirmek üçin ulanyp bilmerdiň. Men beýle iş edemok. Kellem arzaşdy. Men näme sen oýnatgyň duruýdýanmy? Sen edýän zadym näme? Ma kim duruýdýan sen, he? Men pikirlendim. Maşgalam taşlap biljek gel. Bir da düşün. Olara men gerek. Maňa da sen gerek. Ayten, beýtme, haýyş edýär. Ýalňyşlyk etdim. Hiç zat bolmadyk ýaly hereket edelim. Ýalňyşlygyň jedasyny çekmeli bolarsyň, bilip goý. He. Ýaňja aýalyň jaň etdi. Meni akşam çaýa çagyrdy. Bugün akşam tidinkä barýan men. Näçe dyrjasaňam meň ýal bolup bilmersiň. Ada-ada galyp oturma ýatdan çakkar. Gyýdym. Beýdimi? Näçin beýdiýän? Siz hemişe şoňaladas ne diýeňiz? Hamala men ýok ýaly. Hamala men sizin gyýdyňyz diýel ýaly. Yok, tersine. Diňe sen mar. Ýönünden habaryň ýok. Onça näsa? Şoň üçin mol kömegi mätäç. Ýok, ol bagtly. Oň näsaglygy has eý görünmegine sebäp bolýar. Onça bilen ýeriň çalyşmagy mümkinçiligiň bolsa, oň bilen ýeriň çalyşarmydyň? Näme diýjek bolýaňyz? Elbetde çalışmazdım. Gaty gowy. Iň bolmana dogonyň ýagdaýyna düşünýän ekeniň. Akşamyz haýyrly Hoş bolsun. geldiňiz. Ýagdaýlaryňyz nähili? Siziň ýagdaýlaryňyz nähili? Ýaxşy, gelin geçin. Ýagdaýyň gowmy? Gowy. Saçaňyzy gaty gowy edipsiňiz. Ahmet Gunça hakda edýän aladalaňyzy görüň berdi. Onu ören umytlanyrpsyňyz. Allah ýol berdi, Gunça hazam bowlaşar. Sevil. Saňa näme boldy? Ýüzüň salyk görünýär. Sevil. Sevil näme boldy? Maňa ikilik etdiň. Sevil men diňle. Nädip beýtip bildiň? Men nädip ahlap bildiň? Men onu joram diýip ýördüm. Nädip men ahlap bildiň? Nädip? Sevil, Sevil men diňle. Ýoşrak bolsana. Oň bilen aramda ütgüs bolan wagt ýok. Behtirini behtir, diýen ýuşlap saňa, bolsa dur. gel. Goý ber diýen. Goý ber meni, aýrylýanymdan. Dursana. Durjak gel, çyk git. Tiz bol. Derrew aýrylşak, tizrek senden gutulsam bolýa, gummol. Gummol diýen. Tizrek seni sypsam bolýa. Bar git, ýok Men bol. diňle Sevil. Indi sen dinlejek gel. Sana ynanjagam del. Sana ynanyp ýalňyşyp durun. Gyýdym hasagana aýbersek bolňdy, sana ynanma lelekenim. Ýöne sana ynanyp durun. Bar git. Git büýdün. Git diýen. Bar git. Git diýen.
Meni bağışla gıydım. Meni bağışla. Dün akşam kogoğunu eşittim. Kıydım. Hakan vaktlayınca bir yere gitti. Onça hiç zaten habersiz bolun soň yılgır ya. Kıydım. Sen doğru düşün. Zigin kever zatları ağya. Ağmasa qoğu ordu. Hakan vaktlayınca öyük gelmez. Nem üçün? Son düşünürsün. Yönü biz önküyümüz yal bile olur. Biz için hem medat önküsü yal olur. Ayrışak olyanı mı? Hande. Men bu torduşta varam meni kakın barmaz mı? Barar. Hem bemiz barar. Öyden kovdularmy? Şu wagt gurlasym berenok. Bolya. Etleseň menkide bolup bilersiň diýjekdim. Yok ayten. Senki de boljak gel. Ýalňyşlyk etdim. Ýöne bu ýalňyşlygym dowam etmek niýetim ýok. Onna mundan beýlek seň bilen işleşip bilmert. Maňa parky ýok. Gündüzüň haýyrly bolsun. Bugun otorduşda baraňyz bar eken şeýledämi? Hawa bar. Ýer bilen çyk barýaňyz da. Üniversitede der. Kakamın yanına. Otorduşda varamada kakamım yanında olsa gowy boljak. Durmuşum düzetmek üçin bir gowy pursada duş gelip bolmam kadi boýlanýar. Allah ýarňyz bolsun. Kaka. Şu yerde yattın mı? Awwa. Şu ýerde ýatdym maýdym. Kaka bugün torduşda varamız var. Senem barsan gowy boljak. Seni Kerim bilenem tanıştyrjakdym. Kerim kim bolýar? Hala ýan ýigdim kaka. Oň bilen tanışmaň men üçin gaty möhüm. Barp biljek gal gaýdym. Ha, eşe diýen. Men barp bilmen. Men bağışla. Entek men ejeň bilen ýüzbe bolmaga taýýar däl. Dün akşamky goýumy deşdensiň. Meni dün akşam bolan zatlar gyzyklandyran ok kaka. Siz berarly men özüm hakda pikirlenmäge wagtym bolmady. Häzir ilkinji gedek özüm üçin bir zat haýyş edýän. Sen bolsa barp biljek dälliýän. Seni bağışlaman kaka. Senem ejemem. Käwagt kelleme nämeler ile bilýärmi? Men maýyp bolan bolsam bolmaýar. Bilemok. Menem seyretýän ýöne göremok. Kakam gelmendir. Ol indi gelmez. Nanar ýalylar. Ýene bir näçe minutdan otorduşda barasy başlaýar. Talipler, inatalar ýygynyk zalyna girmeňizi haýyş edýär. Sebil hanım, sizi Gunçan girip biljek mektebiň müdiri bilen tanıştyrayyn. Salam, hoş gördük. Hoş gördük. Şumy gyýdymyz? Hawa, ady Gunça. Salam, men gözel gyýdym.
Ine gördüňiz mi? Ýene hemme kişiň unsy gunçada. Uf. Hande? Bolup duruşun nähili? Näme geyinmediň? Dabar başlanjak Kerim kultura. dursana. Näme üçin roýun bol geyinne? Häzir sen geljek gaýanyň bilen tanıştyrjak. Yok, bugün bolmaz. Häzir ýagdaý mowdy. Näme üçin? Seni men ejem bilen dagy tanıştyrjakdyň ha? Bugün däl Kerim. Bar git haýyş edýän. Häzir maňa azar berme. Beýlek çağalar bilen öwrenip bilermike? Gunça akıllı çağa meňdeýe. Salih ağa maňa gurun berdi. İnşallah men öwrenşerim kadi pikir edýän. Ýöne ilki bilen sinadan geçmeli bolar. Sinagdan ediňmi? O nähil sinag? Şu gün öýleden soň. Şuun nidiňizmi? Şeýle tiýdimi? Sinaga taýýarlanmak üçin gunça wagt gerek. Beň pikirimçe gunça sinaga ýam taýýar. Şeýlemi? Duýdansyz bolany menem hayran galdym. Ýollaşmy diýer. Gunça şeýle onanýan bolsa men hiç tat diýip bilmen. Ýöne hakatynyň soňra aýsak Ahmet ağa ýerdeka. Giza galay duýdýan, bilsiňiz ýaly işi köp, häzir gelir. Dabara başlajak boldur. Hande ýerdeka. Ey Allah. Kaka men tegim gelmedi. Ejem geleni näme? Bar biron men bilen işi ýok. Men berde näme işim bar? Menem gunçaň beýleki çağalar ýaly bilim alman üçin ýürekden isleýän. Ýöne gaty kyn bolaýmasa gunça dersi näme dip düşünürkä? Ruhsat berdiňe men derslerde gunçaň ýanyna oturup oňa hereketlen bilen düşünýärin. Şo ýeterlik bolarmy ha? Düşünmedik ýerleriniň soň ýene bir gede gaýtylaýar. Öňüm gunça bilen köp zady öwrennik. Türkçe hem de matematika bilen baglanyşykly esasatlar bilýär. Gunçaň bilim almak meselesini ejesem elinden gelen kömeginedir. Gunçaň özüm bilim almagy edilsizçe isleýänler. Onna näme? Eger beýle bolsa, bizem gunçaň bilim almak üçin elimizden gelen kömek eder. Ýöne mektebe girmek üçin umumy başaranyny barlayan sinadan geçmeli bolar. Şo sinadan geçip bilmese, wagt ýetirip mektebe gatnanyň peýdasy bolmaz kadiýän. Sag bolun. Barlamak üçin şeýle köp wagt gerekmi Salih ağa? Gaýg etmeň, häzir belli bolar. Näde dipdir? Ýalňyş eken. Käbir aňsaçaklarym bilmändir. Ýöne köp okuwçyň çözüp bilmeýän soraglaryny çözüpdir. Netijede gunça ýeterlik mukdarda sorag çözmegi başarypdyr. Mektebe başlap biler o. Hudaýa şükür. Balacığım. Ýöne entek diňe gunça bilen baglanyşykly tarapy çözüldi. O nähili? Meselen siziň bilen baglanyşykly tarapam bar. Biz mektebimiziň okuwçylarynyň maşgalalarynyň mümkin bolýança asuda bolmagyna gaty üns berýär. Çünki okuwdyň bir mektep bilen çäkliler. Çağa öýüne baran soňam, oňa ruhy taýdan kömek berjek adamlar bolmaly. Ine şu meselede bizi inandırıp bilmeňiz zerur. Uf, bu gyd nire etdike? Nire ýitirim bolluka? Belki oýun edýändir. Maňa gahar edip dabara baran näler diýip pikir etdim. Ýöne ýol entegim bilen oga. Oň Ahmet ağa ýanyna bolmak mümkinmi? Ýok, mümkin näl. Onu ýerden bilýäňiz? Bilýän. O kakasynyň giden ýerine barmaz, özüne göwün etýändir o. Sebil hanım, häzir özüň göwün etmekden has mehumrak zat handanyň ýetirim bolmagy. Ha, o elbetde şeýle. Onu Ahmet ağa jaňa daýyn. Ýok. Etip biljekkä, etmen. Sebil hanım, iň bolmanyna handay üçin jaňa daýyn. Haýyş edýän gowja oýlanyň.
Şonça ýyllap gunçaň ýagda etidi köpçüligiň içinde bir rahat etmedimi? Oň bilen bile bolmakdan bidar bolan wagtlaryňyz bolmadymy? Elbetde boldy. Ýöne siz baş alyp çykdyňyz. Şeýitmege borçluňyzam. Dogry da adetdiňiz. Çünki gunça siziň gyýdyňyz. Inni şolor ýalyzady hanne üçin edeň. Çünki hanne de siziň gyýdyňyz. Salam ayten. Sevil, öýe girjekmi? Yok girecekde. Yönü Ahmet Şaydam dip sorayacaktım. Ahmet diýdiňmi? Ýok, berdi däl. Ne molle? Yaşan sözlen ok gerek. Men bilýän gerek. Meni günüme goý Sevil. Sen adamyň baryp ýatan akmak. Oňa durmuş gurmagy teklip etdim. Ýöne kabul etmedi. Men eslemedi. Oňa derek seni bilen näsa gyzy bilen ýaşamak taýlap aldy. Indi bolsa bu ýerden git Sevil. Sevil. Ahmet'in iş yerine var. O şu taýda bolýa. Bärik gelmekden boyun towlady. Men yalan geplerden bidar boldum ayten. Men yalan sözlämok. Ahmet sana ikilik etmedi. Men ikilik ettirjek bolup ilimden gelen etdim. Çynymy aýdýan. Ýöne başary bilmedim. Ahmet senem çağalaryndan gol görýär. Sevil, men Bir yere gelenim bile sen bağışlandıroydu pikir etme. Men gyýdymyz üçin geldim. gunça bir zat bolmy? Unçaň ýagdaý gowy. Ýöne hande ýitirim boldy. Gutorduş dabarasyndan taň tapmadyk. Öýde gelmedi. Bir zat bolundyroydy gorkýan. Niýerden gözlejegimi bilemok. Kerim diýip bir hakda gurun beripdi. Kerim? Hande bilen gyzyklanman. Onu öýkelidäýdi goýdýan. Sen näme diýdin? Käbir ýalňyşlyklary düzetip bolýar diýdim. Diňe käbirlerini. Gyýdymyz tapal Sevil. Hawa, Kerim öýdümkä? häzir çagraýyn geliberim. Men şu taýda garaşaýyn. Hande? Sen bir ýerde näme işleýän? Men öýden açdym. Näme etdim diýdiň? Gaçyp geldim. Barbyr durmuş gurýar-da. Menim şoň üçin geldim de. Hande, sen näme dogry edipsiň? Näme dogry? Ya senem menden ýüze urýarmy? Ay ýoklu, men beý diýjek bolamok. Ýöne näme öýüňdäkileri aýtman, duýdan siz gelipsiň bolýyn. Häzir sen meni öýüňe saljakmy ýa-da ýok? Şonu aýt. Hande, men seni çyndanam sevgen. Şoň üçin näme dogry bolsa-da men seni öýe saljak. Durun. Hande, sen ekitmäge geldik gyýdym. Ahir soň ýene bir gyýdyňyzyň barlygy ýadyňyza düşdümi? Ören oňat. Hande beýdimi? Biz seni haçan unutdyk gyýdym. Haçan ýatladyňyz? Haçan? Gyýdym. Heyde sen unutup bolarmy? Sen biziň göz gowunçymyz. Sen biziň ilkin sagam ahir. Eji. Gyýdym. Men durmuşa çykmakçy. Oň ady Kerim, sınıpdaşym. Bugün onu öýdüňizem gördüňiz.
bizimnikän uzağa çekdirmäliydik. Siz ruhsat berdiňiz, olar kakaty bilen gelip siziň bilen tanışmakçy bolýarlar. Hawa. Hani bir zatlar diýiň-de. Mene begen ýalgydım. Ýöne bir wada näme diýjegmi bilemok. Öň hiçem aýtmanyň şoň üçin bir hilgen galdym. Dinlemäge wagtyňyzam bolmady. Sen göwüňe ýaran bolsa, Gelsinler, tanşarys, gurlaşar. Sen saylan bolsaň gowy gittir gaýdym. Tanşamyz soň täzeden hemmämiz berip belli karara geleriz. Kaka. Meni gaty begenlerdiň çynymy aýdýan. Haçan gelsinler? Öňümizde kepde geleýkenlermi? Gelsinler. Geliversinler gaýdym. Beýtmede agyrtdyň ha. Ödem bilgeçleýin etdiň. gyýzlar. Näme desizi? Elinden ýerse maňa diýan berjek bolýar. Bilmän etdim diýenmi? Ýok, bilgeçleýin etdiň. Bular ýaly günne bir-biriniň göwüňize degmäň balam. Hawaje, bugün gowun. Bugün men günüm. Hawa, diňe men günüm. Şaka çenlimi dama maňa oňzy degdi. Hemişe şoň arada tedilli. Diňe şo ey görüldi. Tolgun ýagmy? Menem gaýgy diýen. Sinekden habar ýok. Seni mektebe kabul etmeseler, öýde oturuverersiň. Näçikde? Çalgydım. Gaýdym durmuşymdaky iň gymmatly zatlarymyň biri. Kerim, gaýdyma gowy seredersiň gerek? Elbetde, hiç ilşukaňyz bolmasyn. Men onu çyn ýüregimden söýgen. Ruhsat berseňiz aýtjak zatlarym bardy. Aýdy ber gaýdym. Bugün sen günüň. Näçe izleden gurlawer. İlk bilen şunu bilip koyun. Men siziň hemmäňizem gowy görýän. Jigimem gowy görýän. Ýöne gynansaňam men hakda yeterlik alad edilmedi. Sebäbi hemişe jigimiň has köpräk alada edilmeli boldy. Sebäbi ol maýypdy. Ýöne oň maýypdygyny unutturjak bolup meni ýatdan çykardylar. Çağalygymdan bäri onu şeýle ýigrendim. Hatta ýykylan örwem galdyrmadyk wagtdan boldy. Käwagt gejelerini maňa suwsanyny düşündirýärdi. Ýöne men düşünsemem beýlem agdarylyp ýatybererdim. Ejem bilen kakamyňam gohlaşanlaryny ol eşitmeýärdi. Ýöne men eşitýärdim. Jebir çeken men boldum. O der. O hemişe şadyýandy, şadyýandy. Gunço otur. Gunço otur. Gunço otur.
Otur. Gonçaňam aýçak zatlar bar edýän. Näme? Onça bugün uzaklygyň doganyna aýtjak zatlaryny pikirlenni. Handa ýaly doganymyň bardygyna gatyp begenýän. Men belki oňa ýarap bilenäldir. Ýonol hemişe men üçin bir doganyň edip biljek zatlaryny has köp zat etdi. Gecelerine sultan wagtym uykutyn kedip maňa suw getirip bererdi. Ilgap barýakam ýykylaýdym, meni gallyrardy. Kömek gerek bolany hemişe doganym maňa kömek etdi. Seni gowurýan, hemem bagtly bolmagyny arzu edýän. Doganym, bagtly bol. Hemmäňiň akşamyň haýyrly bolsun. Gelin geçin. Şular ýaly akşamda bir rahat edelim üçin ötünç soraýa. Estağfurullah, bir rahat etmediňiz, gaýtam hoş geldiňiz. Bugün akşam meni bärik Salihaga çağırdy. Size ertir aýdylmaly habary häzirden aýtmagym üçin. O näil habar? Sine bilen baglanşyk. Awala. Öňräkden bäri maşgalagda seredip bördi. Ýöne dasrakdan öz usulmyz bilen şeýitjegimizi size öňünden aýdypdyk aky. Howa, aýdypdyňyz. Ine, şunda netijesi bar. Ýok. Finaga kim gatnaşan bolsa, bukjany şol almaly.